Geçen ýyl dünýäde Birleşen Ştatlaryň häkimetlerine bildirilen ynam boýunça iň uly ýokurlanma Türkmenistanda hasaba alyndy. Gallup Barraglar Merkeziniň soňky hasabatyna görä, Türkmenistanda Amerikan häkimetlerine bildirilen ynam geçen ýyl 2018-nji ýyldaky 30% gürküzüjiden 32 bal ýokurlanyp 62% deň bolupdyr. Gallup Barraglar Merkeziniň dünýä liderleriniň reytingi sany we 2007-nji ýyldan bäri düzülip, onda dünýäniň 24 döwletiniň, ýagny Birleşen Ştatlaryň, Russiýanyň, Germaniýanyň we Hytaýyň häkimetlerine bildirilen ynamyň derejesi ölçenýär. Täze sanawda mundan ozalky 2 ýylda hem bolşýaly kansler Angela Merkel'iň ýol başçylygyndaky Germaniýa birinji orunda ýerleşdirildi. Dünýäniň 135 ýurdunda we Swedinde German häkimetlerine pikir sorulananlaryň 44% ynam bildirýär. Amerika 33% bilen ikinji orunda ýerleşdirildi. Prezident Donald Trump'yň häkimet başyndaky ilkinji ýylynda Birleşen Ştatlara bildirilen ynam pese gaçan bolsa-da, ol häzir bir näme ýokurlandy. Pikir sorulananlaryň 32% Hytaýyň we 30% Russiýanyň häkimetlerine ynam bildirýär. Hasabatda Amerikanyň häkimetlerine bildirilen ynamyň dünýä boýunça Türkmenistanda has köp ýokurlanmagynyň sebäpleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Bellemeli ýeri soňky ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň durly regionlarynda häkimetler Birleşen Ştatlara garşy wagz nesihat işlerini geçirdiler. Şu ýylyň başynda Ýerasty altylyk çeper filminden soňra Türkmenistanyň durly regionlarynda türkmen hökümetiniň wagzçylary ýygnaklarda Amerika garşy duşmançylygy çağırys edýän beýanatlar bilen çykyş etdiler. Filmde wakalar Türkmenistany ýady salýan toslama bir ýurtda bolup geçýär. Mundan öň geçen ýylyň awgustunda hem köpçülikliň ýygnaklarda anti-Amerikan propagandalary geçirildi. Muňa Amerikan satira gepleşiklerinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň üstünden edilen degişmeler sebäp boldy. Galyp ertede geçen aý Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Amerikanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň türkmen ýol başçylarynyň COVID-19-yň ýurtda ýokdugyny aýtmagyna garamazdan öz raýatlaryna keseliň ýokuşma howpundan ähtiýaç etmegiň zerurdygyny duýduryp çap eden maglumatyna garşylyk görkezipdi. Yerli tinçiler türkmen hökümetiniň wagzlaryny Sowet döwründen gelýän daşardan duşman gözlemek alaçsyzlyk, döwrüň synaglaryna düýpden taýýarlyksyz adamlaryň ýüz urýan çykylgasy höküminde seredýärler.